vatandaşlar, biziň size ýüzlenmegimiziň sebäbi sizi dogry gollamagymyzdyr. Nägelerliklerimizi bildirmege dowam ediň. Çünki bu çykyşlar halkara institutlar tarapyndan ýyzarlanyp, degерli karar çykyrylýar. Bu karar diňe halkyň we ýurduň peýdasynda çözüler. Bizden ses çykmasa, daşynaklaryň habary bolmaz we degерli çäre görülmez. Halk tarapyndan tasdiklama bolmasa, ol tetelliğiniň ýagny haramhoryň sözü söz bolar we ýene-de gelen ilçi eli boş gider. Bu diktatorçylyk çäkden çykyp genosida ýagny öz milletiniň gyrylmasyna öwrüldi. Covid-19 keseli boýunça halkara kanun pozulup, tersine adamlary köpçülik çäre çykarylýar we gyrgyna iterilýär. Bank sistemasyny diňe öz peýdasyna işledýär we milletiň gazanjyna şärekli bolýar. Bu haramzady Gitlere de deňelmez. Sebäbi ol ýagny Gitler öz milletini hemmeden ýokary gördü we bu haramzada bolsa öz milletine ary galan ýaly gyrana berdi we berýär. Millet bütün dünýäde sergezdan watanly watansyz baý bolmaly ýerine geday gezipýär. Ölýimiz hem dirimiz hem sylanmady we bütün dünýä adamyzy maskara etdi. Taryhymyz ýere çalyndy. Öz ýurdumyzda almaly bilimimizden, adam şekilli durmuşymyzdan mahrum edildik. Hemmesiniň sebäbim bir tohumyň doýar doýmazlygy. Adamlar, sesiňizi çykaryň. Ýurt blokadasyny diňe siziň sesiňiz ýeňer. Bu iş ähli milletiň güýjüniň ýetjek zadydyr. Hemmäňize jan saglyk we asuda asman arzu edýärin.